Ine leken Ismail University of California Berkeley'den ine 2 aýlyk tomus programmasyny ine şu gün gutardy. Nesip edenden. Ine leken bir sertifikat hem berdiler. Esas okuwyň transkribi nesip bolsa ýakynda e-mail bilen gelýär. Ine leken. Indi Ismail nähildi? 2 aý öýden uzak. Aslynda Türkmenistana uzaklygyň aýynda 2 ýyl bolup barýar. Ýöne öýden uzak, e, nähili özüň sende galan täsirler diýili. Sapaklary kyn diýmeseň gowutdy. Şeýlemi? Hawa. Matematika zadyň gowy, seňki şonda-da kyn gelýän bolsa onda diýmek Berkeley kyn. Ýöne aňsat bolsa-da manysy bolmartdy. Sebäbi şo bilýän zatlaryňy gaýtalajak bolsaň University of Berkeley-de okanyň näme? Aslynda University of Berkeley hem bolmaýardy şo. University of California Berkeley aslynda-da. Sebäbi aňsatjak bolsa onda manysy ýok. Ineli eken. Indi şu ýerde pursatdan peýdalanyp e, bir zat aýdasym gelýär. Her pursatdan peýdalanýan özümem. Ine, pursat näme? Indi şu e, wideonyň maksady Elbetde, ine Ismailiň 2 aý öňçäk başlan bir näme bardy, ýolculygymyz diýildi. Şony jemledik. Hemme şony bir gysgajyk neme etmek. Ýöne ondan hem beter. Birinji nobatda ine mydama diýýäs biziň ýeke-täk ýolumyz bar, esas ýolumyz da, ýeke-täk däl-de aslynda esas ýolumyz bilim ýoly diýýäs. Şo bilim ýolunda birinjiden Mydama diýen zadym, özüne peýdasy bolmaýan adam başgasyna peýda etmez. Bir. Iki. Öz etmedik zadyňy başgasyna et diýmegem dogry däl. Şol sebäpli birinji nobatda meniň maksadym näme? Elbetde özüme we çagalaryma dünýä derejesinde bilim aldyrmak. Ine, şony özümem durmuşa geçirip ýörün, Hudaýa şükür. 2 özüm eden zadymy ýaňky ýalak özümize peýdasyny görýäs we eden zadymyzy mine paýlaşýas. Näme üçin paýlaşýas? Sebäbi aslynda dünýä derejesinde bilim alýan ýeke-täk türkmen biz däl. Bizden hem has ýokary-ýokary ýerlerde okap ýörenler, eýýäm jemlänler bar. Ýöne az. Maksadymyzam şolaryň sanynyň köpelmegini islemek. Sebäbi esasy zat näme? Elbetde ýaňky aýdyşym ýaly özüň başarmaly. Sebäbi özüň nusga bolmak üçin başarmaly. Ýöne diňe men başarmak, diňe men okamak däl. Sebäbi bilimli, dünýä derejesindäki bilimli ýaşlar bize köp gerek. Şonuň üçin hem näme, başardygymyzdan hem inşallah ýaşlarymyza, esasan hem 15 ýaşyndaky, 25 ýaş arasyndaky ýaşlarymyza şolara motiwasiýa bolmagy üçin hem, şolara maglumat bolmagy üçin hem ine şu wideolary men ýazgy etýän. Ine, nesip bolsa indiki hepde özümiňkem jemlenýär. Ine, şu tomus hemmämiz aslynda bir kursa gitdik, garaz wagtymyzy neme geçirdik. Boş geçirmedik nesip edenden. Şonda ine käbirlerini başardymdan paýlaşýan. Ýaňky aýdanym ýalak nesip bolsa ine Ata Watan TV YouTube kanalymyzda bular baradaky wideolary goýýas. Ine mysal üçin nähili okajak bolsaň, nähili okamak üçin gelmeli. Ine şolara ine YouTube kanalymyzdan hem tomaşa edip bilersiňiz. Olar gaýtalap oturjak däl. Isleýän adam, gerek adam Ine YouTube kanalymyza girsin, şu ýerden tomaşa edip biler. Ýöne diňe YouTube kanalymyzda däl, Ata Watan Türkmenistan nokta.com saýtymyzda aslynda stipendiýa bilen baglanyşykly giňişleýin maglumatlary mydama-da paýlaşyp gelýäris. Ine ýakynda mysal üçin ine e, Beýik Britaniýada ine stipendiýa bilen okamak barada paýlaşdyk. Öň mysal üçin Amerika paýlaşdyk, Türkiýe paýlaşýas, Rumyniýa paýlaşýas, Hytaý paýlaşýas, mysal üçin ýeneki ýurtlar paýlaşýas. Ine şolaram Nesip bolsa ýene-de paýlaşmaga dowam ederis. Sebäbi şu mümkinçiliklerden e, has köp türkmen oglanlarymyz, gyzlarymyz peýdalansyn. Mysal üçin, ýaňy ýakynda Türkiýe stipendiýalary netijeleri belli boldy. Indi şu gezekde e, bilşimize görä, öňkä görä has köp türkmen giren bolmaly. Nesip bolsa sanlar gelejekde hasam artmaly. Şonuň üçin hem ine şeýle mümkinçiliklerden peýdalanmaly. Elbetde puly bar adam ogluny gyzyny isleýän bolsa bir şekilde okadar. Ýöne bärde ine finans ýagdaýy pes, ýöne hakykatdan hem okamak isleýänler üçin hem bular gowy mümkinçilik. We bu stipendiýalar hem bir garşylygynda bir bir zat talap edilýän islenýän stipendiýalar däl. Ýekeje talaby bar, olam bilimiňi gowy almak. Häzirlikçe hoş, sag boluň.